Dine, diýanata, Allah Taala bilen Pygamberimiziň şerigatyna amal etmeli bolanda, gynansak-da türkmen musulman doganlarymyz şoňa garşy durýarlar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem wagtynda kafirler garşy durarmyşdyk. Ýagny musulmançylyga görä bojak bolanlarynda şu musulmana at dakýan kafirmişdik. Ýehudimişdik, mesihimişdik. Ady musulman munafykka-da arada bolsa-da, kän dilini ýara bilmerlemişdik-le musulmançylygyň gudratyndan. Emma şu günki gün biziň öz musulmançylygymyzda musulmançylyga amal etjek bolanda kim garşy durýar? Şu musulman garşy durýar. Öz eneň, öz ataň, öz doganyň, öz garyndaşyň, hasdan hat-da öz aýalyň. Garşy durýar saňa. Toýdan soňra tomaşa, orakdan soňra hoşa. Awala bilmän ýeremişdik. Bilmän edip berenmişdik. Indi şu Kurany iki takçaň üstünde du, şu Kurandan biraz düşünipdir. Şerigaty iki öz kabul etýär, şondan biraz düşünipdir. Hemmesi şony kabul etýär ha. Hudaýlarymyz bir, pygamberimiz bir, şerigatymyz bir, dinimiz bir, hemme zadymyz bir, şu bir diýip duran zadymyzda indi öý içerden biri haýsy bir adam imany kuwwat tapyp-da amal etjek bolanda, şu musulman hanabada içer ýagdaý maşgala şol adama garşy durýarlar. O näme diýip? Üç zada düşünilmän barýar. La ilahe illallah Muhammed Resulullah biz düşünmän aýdygly. Ebu Jehel düşünip aýtmapdyr. Biz düşünmän aýdygly. Ebu Jehel düşünip aýtmapdyr, dogry pygambere garşy durupdyr. Biz musulmany düşünmäni aýdygly La ilahe illallah Muhammed Resulullahny biz de dogry pygambere garşy durus. Ýöne biz bilemzok ýöne. Ikilenjiden biz namaz düşünmän okaýas. Üçlenjiden Kuran düşünmän okaýas. Osam şu öz diýýänimize düşünemzok. Haýsy bir oglan-uşagymyzdan biri, adamlarymyzyň biri, ýa hatda zenanalarymyzyň biri, bizde-de bolýar-ha, fakat Barahym heleýle garşy duranak adamsyna, çebe-sa bolýar, zenanasy din-diýanasy düşünipdir, kim garşy durýar, şu adamsy garşy durýar indi. Hejaby raýat etjek bolýar, etdirenak. Ýüzüni örtjek bolýar, etdirenak. Mährem-namährem raýat etjek bolýar, etdirenak. Içerde yslamy girjek bolýar, etdirenak. Kim etdirenak şol? Äri, adamsy etdirenak ýaly. Nämeden üçin? Ýaňky zatlar düşünenak, bilenak şony öz din-diýanatyndan. Onsoň şu bir ýaman ýagdaý musulmançylykda. Ýaman ýagdaý. Gaty bir teleke zat, ýagny sen öz musulman, öz hanabada hemmeje musulman, indi şu musulmançylyk bir amal etjek bolýar, şuňa indi amal etdirmejek bolýarlar. Garşy durýarlar, olam gu çykyp gitdir öýlerinden. Näme diýip, adamym sakgal goýjak bolýar diýip. Tarap hemme hanlar namaz okaýar-ha. Hemmeje erkekler-de metjitden-de galanak. Ýöne eçerdäki ýagdaýlaryň biriniň adamlarynyň ýagdaýy, imany üýtgäp, gawylanyp, indi sakgal goýjak bolýar, hemmesi şoňa garşy. Näme diýip? Okaýan namazyndan habary ýok. Elini gowşuryp dur, hemme hanlar namaz okaýar. Näme diýerler? Ihdinas-syratal mustaqim. Ýa Rabbi, ýa bizi dogry ýola sal. Dogry ýol haýsy? Syratallazina en'amte aleýhim. Ýa Allah, şu nygmat berlen adamlaryň ýoluny sal. Kim şolar? Pygamberleriň ýoly. Şehitleriň ýoly, syddyklaryň ýoly, solahalaryň ýoly. Her rekatda, güne 32 rekat biz namaz okaýarys. Her rekat namazda Allah Taala diläp dur, ýa Allah bizi pygamberleriň ýoluna sal. Indi bir gelip adamsy ýa ogly Ýa gyzy pygambaryň gelnine, pygambaryň gelnine, pygambaryň gyzyna, ýa pygambaryň özüne meňzeş bir sakgal goýjak bolýar. Hemme şoňa duşman. Soramda ämin ýaly bir dogany kabul et diýýär. O tada alhamda näme ämin diýenini bilenak. Şo derekde bar namazdan çönde şo pygambere meňzeş boljak bolýan adam bilen özi duşman ýani. Ine kim bolsa Kurandan aýdyp bereýin. 44-nji aýat Sure Araf bardan okyň. 44-nji aýat, 45-nji aýat Allah teberek we taala erti jennetiyle jenneti jennete girende, cehennemiler cehenneme girende şonda Jennetiler jähennemiler gygyrjaklar diýýär. Näme diýip gygyrjaklar? Gygyrjaklar ki, Hudaý tarapyndan size wade berildi, jenneti bar, jähennemi bar. Şony hak tapdyňyzmy ýa tapaňak diýip gygyrjak diýýär. 44-nji aýatda Sure Äraf bardan okyň. Wa nada ashabul jenneti ashaban nar ähli jennet Gygyrjaklar ähli jähennemi, näme diýjekler? En kad wejadna ma wa'adana rabbuna hakka, eý ähli jähennem, bize öz Hudaýymyzyň jennet bar diýenini, jähennem bar diýenini hak tapdyk, ölenden soňra direlmeklik bar diýdiler, bize awwal ynanypdyk şoňa, indi şony hakykat gözümiz bilen gördük. Fehel wejadtum ma wa'ada rabbukum hakka, size-de jähennem bar diýerdiler, kabul etmädiňiz, siz-de şony tapdyňyzmy, tabaňyzakmy diýip aýtjaklar diýýär. Näme jogap berjek bolýar? Jogap berip boljakmy olara? Şonda, Kalu naam, hawa diýip aýtjaklar diýýär. Biz-de gözümiz bilen gördük, başymyza gelen bela şu boldy. Fe'ezzene muezzinun beýnehum el-la'netullahi alez-zalimin. Şolaň arasynda bir gygyrgyjy gygyrjak diýýär. Allaň lanaty bolsun zalymlara, kafyrlara, munafyklara. Şu jähennemi adamlar näme diýýärler bilýäňmi? Şolar zalym diýlip aýdyldyr şu zada. Kim şo zalymlar? Ellezine yesuddune an sebilillah olary ki adamlary şerigata amal etjek bolanlaryna gaýtarýarlar diýýär. Haýsy bir zat bolsun. Şul adama Hudaý näme diýse, jähennemileň sypaty şy. Jähennemileň sypaty şy. Şerigata görä amal etjek bolýan adamyň öňüne geçmeklik her bir zat bolsun indi. Hanabada mährem namährem raýat etjek bolýa. Aý el çeksene. Nädip gezipýäň? Hi? Sakgal goýjak bolup gel. Nädip gezipýäň? Ýüzüni örtjek bolup gezipýäň. Nädip gezipýäň? Teleke film gözlejek bolýa. Gözlemejek bolýa. Nädip gezipýäň? Toýuny dogry tutjak bolýa. Nädip gezipýäň? Ýasyny dogry tutjak bolupýaň. Nädip gezipýäň? Seň bir öz başyňa düşdümi diýip-de, şony Allaň ýoluna alyp galmaklyk. Şol kimiň sypaty? Jähennemileň sypaty. Ellezine yesuddune an sebilillah olary ki Allaň ýolundan adamlar gaýtarýarlar. We ýebguneha iwaja. Dogry şerigata görä amal eden hakda şoň gyşyk aý beýräkde bolsa bolar, aý ganymat bolsa bolar, beter beýdip bermelidir muny diýip-de, dogry şerigatyň özüne görä amal etýän adamlary Ýazgarypdy şerigaty gyşyk kökezýän adamlar. Soňram näme? Wa hum bil ahireti kafirun. Şolar kyýamata ynanan hakda diýýär Allah Taala. Şoň kyýamata ynanýan adam beýtmeliler ahy. Kyýamata ynanýan adamyň etjek işi däbi ki gelip şerigata amal etjek bolýan adama garşy durmaklyk. O zaman şu taýdan musulman doganlarym dykgat ediň we-de hanabadamyzda hop nagadar zatlar bar biz bilmän edip berenmişdik. Indi agahyby tapdyk. Içer ýagdaýymyzda gyzymyzdan, gelnimizden, oglumyzdan, adamymyzdan haýsy birimiz şerigatyň haýsy bir hokmuna görä amal etjek bolsa, berekella bereýli, Alla kuwwat bereli, şony höweslendireýli. Ýok, eger Hudaý saklasyn, Alla bilen kasam, ine Kuran şu möwümdäki duran zat. Eger şy Şerigata amal etjek bolýan adam, her kim bolasyn, şoňa garşy durýan adam Allah tebaraka teala jähenneme diýipdir şada. Şolar jähenneme diýipdir Hudaý tagala. Şo näme diýýär? Şerigaty inkar edip duran adam da amal etjek bolup duran adam amal etdirmeýän adama näme diýilýär? Munafyk diýilýär. Wal munafiquna wal munafiqat erkek munafyklar, zenan munafyklar ba'duhum min ba'd ba'dysy ba'dysyna meňzeş, ahlaklar meňzeş diýýär. Näme etýärler? Ýa'muruna bil munkar, telekä buýurýarlar diýýär. Ýagny şerigata ters buýurýarlar diýýär. Dogry şerigatyň tersini aýtýarlar diýýär. Ondan soňra we ýenheuna anil ma'ruf, şerigata amal etjek bolup duran adamlaryny gaýtarýarlar diýýär. Bir adam şerigata amal etjek bolýar, haýsy bir zat bolsun dany, şondan-da gaýtarýan adamlar Şol adamlar näme bilýäňmi? Şol adamlar Allah tebaraka we şolara munafyk diýipdir. Welew ki sen 1000 bir tarap la ilahe illallah diýäge sen. Meger munafyklar näme la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýmäpdirler musulman dogan. Nagadyr bahana bilýän bahana. Sen niýe sakgal goýup, sakgal goýup palan iş edeniň näme? Baba sakgal bir jüdegene güne, o başga bir güne. Aýa delil bolýarmy? Çünki men palan günäni etýän, bu günäni men edeýinmi? Manasy barmy şuň? Meştada bir hatam bar, meştada bir zäfim bar, meştada bir ýalňyşlygym bar. Ferezen palany nasda atýan bolsa, e bu tarapdan sakgal-da goýýan bolsa, hop, sakgal goýmaklyk şerigatyň bir hökmi. Mun syrmaklyk jüdägäne bir günä, nas atmaklyk jüdägäne günä. Aýa delil bolýarmy, çünki men nas atýan bolsam, he? Çünki o günäni etýän, bu günäni edeýin. Şunda mana barmy? Şunda mana ýok musulmanda, şeý dälmi? Her gaýsynyň öz jaýy bar. Hä inşallah taala şy sakgalyň, şy hejabyň, şy diýanata görä bolmaklygyň berekedine ýa Rabbi Allah gije gündiz ýalbarsaň, men başardym ony ýa Rabbi Allah togalanyşyp gezip ýan, ýa Allah bularda maňa towfyk ber diýip özüne ýalbarsak, bara bara dogrulanar gider inşallah taala. Allah taala Kuranda wädesi bar, we kulu kawlen sedida Allah dogry kepläň diýipdir. Dogra dogry diýiň, haka hak diýiň, haka kömekçi boluň. Haka Alla kuwwat beriň, Alla Taala näme etjek? Ýuslih lekum a'malakum. Amallaryňy dogrulajak diýipdir. Towfyk berjek diýipdir Hudaý Taala. Sen lagyl edibilmändiň berekella. Lagyl berekella bermejek bolsaň, demiňi alman otur. Hi? Has indi sen berekella bermejek bolsaň. Şu ýürekden täýit etdir, şuň aýtýany hak, şuň edip duran işi hak, şuň edip duran işi dogry diýipdir, täýit etmekligiň yzynda näme bar? Allah Taalanyň towfygy bar musulman dogan. Onsoň şu taýdan sözümiň gysgasy, Şerigatyň hokmuna haýsy bir zadyna amal etjek bolup duran adama garşy durýan adam şol adam munafyk. Şol adam imanly adam däl. We şol adamlar ýüze-ýüze şu dünýeden kafir geçerler. Şerigatyň şohyty ýok. Inälekem ellezine yasudduna an sebilillah. Ehli jehennem kim diýipdir Allah Taala? Allaň ýolundan gaýtarýarlar diýipdir ahim. Munafyklar kim boldy? We ya'muruna ya'muruna bil munkar telekä buýurýarlar. We yenhewne anil ma'ruf ýagşydan gaýtarýarlar. Dogry şerigatda haram bolup duranda etmejek bolýar tarap. Ýa şerigatda höküm bolsa etjek bolýar tarap, görseň bar musulman hanabadasyndan gaýtaryp dur, şo hanabada şol adam erkek bolsun, ata bolsun, kaka bolsun, baba bolsun, mama bolsun, bu hökmi Kuran şol adamlar munafyk, ýüzeýi şol adamdan eki şerigata amal etjek bolup duran adamlar garşy durýan adamlar musulman dogan imansyz gidersiňiz ýani. Şuň hakynda gaty Allah Tagaladan gorkmaklyk gerek ýani.